Türkiye Respublikasynyň Energetik we Tebii Ferişdeler Ministri Alparslan Bayraktar Türkmenistana iş saparyna bolup, halkara parahatçylyk we ynanşmak ýyly durnukly ösüşip çyn etmekde Sewtar ykdysady hyzmatdaşlygyň ornatly halkara maslahata gatnaşdy. Maslahata gatnaşmak üçin Aşgabatda gelen Dostlukly ýurduň energetika ministri Alparslan Bayraktar Türkmenistanyň prezidenti hemde türkmen halkynyň milli lideri bilen duşdy. Mundan başga Türkmenistanyň Fewda Fenaat Edarasynyň binasyny Türkiye Respublikasynyň Energetik we Tebii Ferişdeler Ministri Alparslan Bayraktaryň Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Batyr Amanow bilen duşugy boldy we duşukda iki ýurduň arasynda ýangyç energetika puwdagynaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň esasy orlary boýunça pikir alşyldy. Atawatan media toparynyň hem gatnaşan duşugyna Türkmenistanyň döwlet ministri Türkmengav döwlet konserniň başlygy Maksat Babayew hem gatnaşdy. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň orunmasary Batyr Amanow duşugyň barşyna Türkmenistanyň prezidenti hemde türkmen halkynyň milli lideriniň Türkiye Respublikasy bilen gatnaşyklary uly ähmiýet berýändigini aýtdy. Türkiye ve Türkmenistan olarak ikili işbirliğimiz Sayın Cumhurbaşkanlarımızın liderliğinde çok yoğun bir dönem geçiriyor. Ve tabii bugün burada özel bir program için geldik. Birleşmiş Milletler kapsamında Barış ve Güven Yılı Konferansı kapsamındaki bir etkinlik bu. Bütün bir yıl boyunca da devam edecek. Türkmenistan'ın tarafsızlığının 30. yıl dönümü vesilesiyle tertip edilen toplantılar serisiydi. Bu toplantının içeriğinde hem siyasi politika artık Türkmen gazı Türkiye'ye ulaşıyor ve Türkiye'deki 3 milyon hanenin doğal gaz ihtiyacını karşılayabilecek seviyede bir gaz akışına ulaştık. Elbette ki bugün yaptığımız ikili görüşmelerde Sayın Arkadağ'la Sayın Cumhurbaşkanı ile ve buradaki benim muhataplarımla yaptığım görüşmelerde bu işbirliğini daha ileri nasıl götürebiliriz? Mevcut gaz miktarlarını daha nasıl artırabiliriz? Sadece Türkiye'ye değil ama farklı ülkelere de Türkmen gazını nasıl ulaştırabiliriz noktasında ki projeleri konuştuk. İnşallah bu yıl içerisinde bu projelerle ilgili de somut adımlar atacağız. Özellikle Türkiye'ye gelen gazın miktarının artması, bugün itibariyle yıl sonuna kadar akacak 1,3 milyar metreküpün daha yüksek rakamlara çıkması ve anlaşmamızın daha uzun süreli olması üzerinde mutabık kaldı. Ve tabii ki her zaman söylüyorum, Türkmen gazının Türkiye'ye esas itibariyle Hazar geçişli bir boru hattıyla gelmesi konusu ve projesi var. Bu hedef doğrultusunda da birlikte yoğun bir temas göstereceğiz, yoğun bir gayret içerisinde olacağız. Genel hatlarıyla görüşmelerimiz bu çerçevede son derece yapıcı bir şekilde geçti. Özellikle Hazar'daki kaynaklar, halk sahasının geliştirilmesiyle alakalı Türkiye Petrollerinin burada çok ciddi bir hedefi var. Türkiye Respublikasynyň ministri hem öz gebegini Aşgabatdaky möhüm maslahata gatnaşýanlygyny uly buýsanç bilen berläp, mehmanseýerlik üçin türkmen tarapyna öz hoşallygyny bildirdi. Duşukdan soňra Atawatan media topary bilen bir hatarda habarçylara beýanat beren Türkiye Respublikasynyň Energetik we Tebii Ferişdeler ministri Alparslan Bayraktar Türkmenistan bilen Türkiýanyň arasyndaky gatnaşyklaryň iki ýurduň döwlet başdanlarynyň gollawy bilen ýokary derejede alınıp barylýanlygyny bellädi. İki ýurduň arasyndaky tebii gaz puwdagynaky hyzmatdaşlykda anyk ädimleriň ädilenligini belän Türkiýanyň ministri 1,5 milyon hojalygyň tebii gaz üçinçiligi üçin tebii gaz akymynyň başlanýanyny belläp geçdi. Bu saparyň çäklerine geçirilen duşuklarda bu hyzmatdaşlygy mundan meýlekde ösürmek, tebii gazyň iýberýän möçberlerini artdyrmak, diňe Türkiýe del, eýsem başga ýurtlary hem türkmen gazyny iýbermek boýunça pikir alışdyk. Şu ýylyň dowamynda bu taslamalar boýunça hem anyk netijeler gazanar. Hususan Türkiýe berýän gazyň möçberiniň artdyrylmagy ýylyň ahyryna çenli 1,3 milliard kub metr tebii gazyň haf ýokary miqdara ýetirilmegi, şefnamamyzyň möhletiniň uzaldylmagy bagatda ılalaşyk gazandy. Hemişe belläp geçişimiz ýaly Türkmenistanyň tebii gazyny Türkiýe Hazar deňiziniň üstü bilen iýermek boýunça taslama bar. Bu gurda hem gepleşiklerimiz dowam etdirilýär. Şeýle hem Türkmenistanyň uglevodorod ýataklarynyň özleşdirilmegi bagatda hem hyzmatdaşlyk etmegi maksat edilýär. Türkiýe Petrolleri kompaniýasynyň Hazar deňiziniň türkmen bölегinde hemde galkynyş gaz känini newit gaz ýataklaryny özleşdirmek boýunça meýnamalar bar diýip Türk ministri belledi.